Gürcistan'ın paytagty Tbiliside ozalky ýokary derejeli 2 tane polisiýa ofiseri 2 adamyň 2006-njy ýylda öldürilmegi bilen iltesikli tutsak edildi. Şol wakada 2 adam öz ulugynda howpsuzlyk güýçleri tarapyndan atylyp öldürilipdi. Prokurorlar bu operasiýanyň sagty aralys hökmünde geçirilendigine aýdýarlar. Prokurorlar gürrüňe giden adamlary jenaýat toparyň agdalary edip görkezmek üçin yalan delilleriň tosulanyp düzülendigini öňe sürdüler. Türkmenistan'da dollaryň hümmetiniň manada görä ýokurlanjakdygy baradaky maglumatlaryň netijesinde valyuta alys-çalys nokatlarynda adamlaryň uly nowatlary döredi. Mary welaýatynda dollar satyn almak üçin ýüzlerçe adam nowata durdy. Ýylyň başyndan bäri manat dollary görä eýem 18% peti gaçdy. Geçen ay Mariupol'da amala asyrylan raketa hüjumy netijesinde ölen 30 adamyň hatirasyna ýaz tutuldy. 1 fevralda ölen adamlaryň atlary Russiýanyň Kiýewdaky ilçihanasynyň öňünde goýuldy. Mariupol'un özünde hem ölenleriň hatirasyna semler ýakyldy. Birleşen Milletler Guramasy raketalaryň separatistleriň gözüçiligindäki sebäplerden atylandygyny aýdýar. Pakistan'ın Peshawar şäherinde onlarca adam elektrik togunyň ýygy-ýygydan kesilmegine garşy protest geçirdiler. Pakistan'da häzir energiýa krizisi dowam edýär. Siz Azatlyk radiosynyň suwunky täzirikleri bilen tanyş boldunuz.